Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ikilenji münazaraň ikilenji böleginiň ahyryna gelip ýetdik. Hop bena ber sebebi ki başda-da biz ýazdyk ki çünki umum musulman doganlara awwalky bölegi düşünmeklik agyrrak boljak diýip ikilenji bölegi awwalda goýduk. Indi şu arada galan birçe gürrüň bar. Inelekem şu gürrüňden soňra musulman Seýfiýe doganlaryň mejlisinde bir sürü harekatlar bolýar, bir sürü amallar bolýar, bir sürü kyýykçyklar bolýar. Osam şoň hakynda biz inşallah gürrüň etmekçi. Ki aýa şeýle bir zat şerigatda barmy ýa ýokmy? Ol mejlisi ki olaryň adyny tutýar oňa sema diýilýär. Sema ýagny eşitmeklik. Kuranyň eşitmekliginde irat ýok. Ha, wagyz nesihatyň eşitmekliginde irat ýok. Emma surud eşidip we şu halatlara girmeklik. Şuňa sema sufiýe diýilýär. Genaý sufiýe diýip aýdylýar muňa. Osam şu taýda musulman doganym tewejjuh diýip bir zat bar şu arada. Şu arada siz dykgat etseňiz, şeýle barmagyny çommaltýandyrlar. Hulasa, gözüni gözüni tikip barahym. Şu form bir siri barahym, ýaňky pirleň bir siri herekatlary bar. Şu tarapy mukabyla eser goýmadan çürim. Indi şu taýda şu Nagyşbendiýäň öz tertibinde bir tewejjuh diýip bir zat bar. Biz Mowlana Mehmet Omar rahmetullahi aleý, Mowlana Ubeýdullah sahabyň öwünde oturyp gördük. Ha, biz de şolaryň müritleri we sopçulykda biziň de adymyz bar. Eger çendiki sopçulykda bizde bir amal ýok. We şolar bize tewejjuh edip gördüler. We şu taýda tewejjuhyň biz eserini gördük. Mowlana Mehmet Omar rahmetullahi aleý tewejjuh edende bize hiç bir eser etmedi. Emma şu taýda şoň eserinden aglan adam da boldy. Mowlana Ubeýdullah sahyp maňa tewejjuh edende soram tejribe etdim, şindi men baramda, men kamylan şony öz wujudymda ihsas etdim, şu bargan şu arada bir niruý bar, seň enderunyňdan bir letifeler bar, ha, kalp diýe, ruh diýe, syr diýe, hafi diýe, ahfa diýe, şolary bir niru bilen herekete oklaýarlar. O zaman Nagyşbendiýede tertibi ne yaparym? Tertibi şu form ki, murşid sahyp, pir sahyp öz elini, sag elini muridiň kalbynyň üstünde goýýar, üç ilaýa näsere bikäkä öz islese, Allah diýip şoňa zerb etýär, şol öz gowwy derunisi bilen manahym şol ýaňky muridiň hakisine. We şol arada bir niru bar, o niruň nämeligini men açyklap düşündireýin inşallah. Şol niru bilen şol wujudyň, muridiň wujudyndaky letifeler bir niruhaý nehufte der enderuni insan ki zikr etmeklik bilen manahym şol barahym müteessir bolup gymyldaýar. Şol niru bilen şol herekete düşýär ýani. Awal başda musulman doganlarym şi teweccüh Nagyşbendiýe. Şuny nagadar ulamalar muhakkak Hanefi mezhebiň ulamalary we özleri pir, murşidi edip-de barahym ummatyň içinde pir diýip tanylýan adamlar we Hanefi mezhebiň Nagyşbendi Hanefi mezhebiň içinde muhakkak diýip tanylýan adamlar şeýle bir zat şerigatdan sabyt däl diýipdir. Ýani Pygamberimiz şuny etmäpdir, sahabalar şuny etmäpdir. Kuranda şeýle bir tertip ýok diýýär. Ki hamana muridiň kalbynyň üstüne elini goýupdy bar, şorum Allah diýip zerb edipdi bar ahim, şol muteessir etmeklik. Ine kem Molla Ali Kari rahmetullahi aleyh Mowzuat Ali Karida harful lamyň matätinde saf-saf aýdypdyr ki telqinus sufiýe la asla lehu. Şil tertibi keman ehl tesawwuf doganlaryň arasynda bar, şoňa telqin diýip aýdylýar, we şoňa belki farsi lebsde teweccüh diýip aýdylýar, ýa arabi lebsde şoňa tasarruf diýip aýdylýar. Şuň hiç bir şerigatda şuň bir esli ýok diýipdir. Ýagny nä esli ýok diýdigi? Şu aga farz, wajyp, sünnet, mustahap küllen şerigatda şuň bir hiç bir Pygamberimiz şuny eden bolsun, Abu Talyba şeýden bolsun, başga sahabalara şeýden bolsun, şeýle bir zat küllen şerigatdan sabyt däl diýýär. Ine lekem bu kefi Nagyşbendiň öz ulakan-ulakan pirleri Mowlana Muhammed Omar rahmetullahi aleyhde ine lekem şu hulasy tasawwufda Sefey şişini aýtýar ki, emma tasarruf we tewejjuh sünnet nist diýär, sünnet däl bi. Fakat eger ba irade hayr başa caiz est. Bir hayr irade ki şu tarafyň wujudynda bir letifeleri bar, şony düşündirmeden çürim, we şonuň wujudynda bar ahim, şu zatlarda bar ahim bir eser goýupdy bar ahim, şonuň rosuna sebäp bolmaklykdan çürim bolsa, pes caiz. We bu denanha delil welayet hem nist. Biri bar ahim teveccüh edip, taraf bar ahim hem müteessir etse, ol oň weliligine de delille. We zlabazym şeýhi hem nisten, oň hetmi ma şeýh bolup pirligine de delille. We nebudenanha muzir welayeti kemal hem nist. Elbetde diýipdir, zenan we awamy zeýfil akl, umumy musulmanlary, garaçylary we şoňa meňzeş adamlary we zeýfil akl hama nowjawanlary, hortsallary, zenanalary tasarrufa tewejjuh nekunet diýipdir. Olara fakat näme etmelidir? Zikr zatlary öwretmelidir ki, mütäessifana Seýfiýe doganlaryňky ine siz filminde görersiňiz ki, her kim gapydan gelsin, garaçy boldy, molla boldy, o ýumurtgaly oglan boldy, nowjawan boldy, Her kime şu teweccüh etýärler. We şolaň öz tertibiniň özi bar ahim Nagyşbendiýe ulamalaň aýdan zadyna ters. Ondan sonra-da inälikem Hakimul Ummet Besair Eşref Ali Tanewi rahmetullahi aleyh bu da ulakan bir Nagyşbendiýäň pirleriniň biri. Bu da aýtýar ki teweccüh diýe sünnet de diýe. Lekin bi in tariki raýjas es tarik es sünnet menkul nis diýipdir. Men şuny jaýyz bilýän, ýöne kän söýüp batan zadym däl. Çünki näme, sünnetde şeýle bir tertibi küllen ýok diýipdir. Ondan sonra-da Ahkamul Kuran Mufti Şefi sahyp, Mufti Taky Hafezullaň dädesi, Mufti Şefi rahmetullahi aleyh bu-da özi pir bolup, murşit bolup, hä, murid terbiýe beripdi barahym ummaty yslamyň içinde tanylan adam. Bu-da inälekem Ahkamul Kuran Sefi siýeşinde bu-da aýtýar ki, şeýle bir zat bir hiç bir sünnetden sabyt däl. Lawazym-y şeýhiden nä, Allaň ýanynda kabullygy bu zatlar delil däl diýipdir. Ondan soň Imdatul Fetawa, bu-da Eşref Ali Tanewi rahmetullahi aleyh. Eşref Ali Tanewi rahmetullahi aleyh siz biliň ki, Ehli Suneniň sahyby şi. Şoň eliniň aşagynda ýazylan zat. We şeýle bir Hanefi mezhebiň içinde muhakkyk tanylýar. Ki hem biziň Hanefi mezhebiň hadisi taýdan bar hem şu zamanda sutur fakaraty Mezhebi Ahnafy şul adamlar şulaň eliniň aşagynda düzülen adamlar şular. Bu da Emdadul Fetawada jeldi penç sefi diwistisi ila diwistisesinde şuň hakynda gürrüň etýär ki şeýle bir zat dogry Nagyşbendiýaň tertibinde bar. Emma bi sünnet däl diýýär ýöne. Indi ýene bir zat bar ýöne Nagyşbendiýaň tertibinde bar diýemde şu şöpe zehniňize düşämasyn käpes bi Seýfiýe doganlaryň etýän teweccühi-de şerigatda bar ýok. Äwwelenki teweccühiň özi şerigatda ýok. Ondan soňra-da bar Nagyşbendiýaň ulamalar şuny jawaz beripdirler. Şuny fakat bar ahim şu ýaňky aýdan tertibimde jawazy bar. Emma Seýfiýe doganlaryň etýän teweccühi bu Nagyşbendiýaň teweccühinden bir başgaky bir zat. Ki inşallah taala muny öwrekde men Mektubat Imam Rabbani rahmetullahi aleyhden işaret edip inşallah düşündireýin. Irşadut Talibini ki awal gürrüň etdik. Seýfiýe doganlar şony çap edipdirler öz medreselerinden Pakistanda we bir seri metalypleri akideti taýdan, amaly taýdan öz tertiplerine halaf-y şeriatçylygyň tertibinde bar. O kitaplar muteber kitap. Şony degişdirip barahym çap edipdirler. Şu Irşad Talibin Seýfiýäň özünde-de Sefeýi Çelenosynda O-da aýtýar ki, şu bir gubeýe deruni we şuň sünnetligine hiç bir tesrih ýok. Şu taýda saf-saf barahym şeýle bir zatdan ispat etmeklik aýdypdyr, emma şol hem sünnet diýmekdir. Ondan soňra-da Nagyşbendiýäň barahym Sutuny Fagaraty, inälekem Mektubat Imam Rabbani rahmetullahi aleyh şundan tanylýar, şuny bilinýär. Imam Rabbani rahmetullahi aleyh öz mektubatynda Şu teweccühe kän täkit etýär. Täkit etmekligi bilen-de emma şol hem hiç wagtda şu şerigatdan sabyt sünnet diýip aýtmapdyr. Inälekem Mektuby diwisti bisiyek jildi evvel aýtýar ki derin taryk teslike talyp ýagny murid bolup gelip bar şoň ösmekligi merbut bi tesarrufi şeýhi muhtedas. Bi tesarrufu kar nemi goşaýat diýýär. Hatmi şoňa teweccüh etmeli we şu Nagyşbendiýede şo teweccühiň eserinden barahym şoň wujudy barahym roşt etmeklige sebäp bolýar diýýär. Çi indirajy nahaýat der bedaýat esere teweccühi şerifi ust. Ahyrky makama ýetjek bolup duran murid awwalky mertebede şi diýýär murşidiň etýän teweccühi bilen şondan bir eser alýar. Ýagny ahyrky derejäni awwal başda şula şu teweccüh bilen näme etýärler? Şo müridiň wujudyna şuny elka etýärdi diýipdir. Onça taýda musulman doganlarym biz teweccühe hiç bir müşkilimiz ýok. Tarygy Nagyşbendiýede şuny ulamaýy muhakkyky Nagyşbendi bena bir delaýyly öz tertiplerinde näme edipdirler şuňa jawaz beripdirler. Emma mütäessifane ýaňy aýtdym ki, bulaň etýän zady ol surete jawaz ki elini galbynyň üstünde goýsun. O däl ondan başga bir zady şulaň tertiplerine mütäessifane girigli. Hawa. Ondan soňra Geleýli öwräk. Şu tertibiň sünnet däligine bir saf-saf bir zat delil, o-da kişi, eger şeýle bir zat sünnet bolsa, şerigatda bar zat bolsa, Pygamber aleyhisselam şuny saf-saf aýdardy, öwrederdi. Eger bar ahim şu forum daşdan eşara edip, kalbyň üstüne elini goýup, bilmeýän haý-huw edip-de şu forum bir iman gabylan ýagmasa o-da, Seýfiýe doganlaryň iddiasy ki, pir Nakşanda pirler bize teweccüh edende bize feýz gelýär diýýär. Feýz gelmeklik bir ilahi zat. Feýz gelmeklik bir dini zat. Feýz gelmek bir şeriati zat. Eger şerigatda şeýle bir zat bar bolsa şu barmak çommaltmaklyk bilen, eliniň kalbyň üstünde goýup duran şony teweccüh etmeklik bilen adama feýz gelýän bolsa, pes muny Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem saf-saf şuny aýtmalymyşdyk. Hany ki şeýle bir zat Hiç wagtda Nebi aleyhisselam aýtmapdyr we muhakkyk ulamalar. Nebi aleýhissalamyň bir ýüregine sahabaň elini sypalamaklygyndan ýa ýene bir zadyndan hiç wagtda şu şerigatda bir sabyt zat we şu Nagyşbendiýe bir şu bir delil diýip şuny aýtmapdyrlar. Hem şonalike nalike Mowlana Sarbazi rahmetullahi aleýhi şu Hulasat Tasawwufyň Safi Şesşişinde aýtýar ki, hadysdan diýýär, sabyt diýýär ki, Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem käs sahabalaryň wujudyndan weswesäni aýyrjak bolup diýýär, şolar diýýär mesh edipdir diýýär bedenini. Emma diýýär, tebeccüh Nagyşbendiýe diýýär, sünnet däbi diýýär. Hop, sünnet däligi belli boldy. Pes onda sünnet bolmasa, aýa şu bir gudreti elahimi? Aýa şu Nagyşbendiýäň pirleri şuny bir gudreti elahi bilip edipdirlemi? Ýa bir gudreti nefsani we gudreti Derunimi? Eger gudreti ilahi bilsek, lüzum gerek şu ki, şuny näme etsinler? Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem we başgaky ulamalar näme etsin? Şuny sap-sap tälim bersinler ki, beýle bir zat bolmapdyr. Hakykaty teweccüh musulman doganlarym näme? Inelekem, şu teweccühiň hakykaty. Şu el kitaby ki ilminde ma, muňa Zamairul Hikme diýilýär. Eşref Ali Tanewi rahmetullahi aleyhiň ýazan kitaby. Mufti Şefi rahmetullahi aleyhiň ussatlaryndan We şy ulakan özi Nagyşbendiň pirlerinden bi kitaby Molana Omar Muhammed Omar Sarbazi rahmetullahi aleyh terjime edipdir şuny. Bu da ulakan pirleriň biri alhamdulillah men şoň eline gol berip de barahym sopçylyga girmeklige sebäp bolan adam. Bu da şoň Safi Bistinotynda aýtýar. Besair Hekimul Umman ha şoň terjimesinde aýtýar. Derhaýygat şu teveccüh hakynda gürrüň etýär. Şu aýat sünnetmiş diýýär. Sünnetki däl. Derhaýygat şuň ony wagyýeti näme şuň diýýär. Derhaýygat in ýek no tasarrufu nefsani bir gudreti deruni işi diýýär. Ki ez meşk terakki mikunet. Muny temrin edip bara hem terakki etdirmeli. Oturyp zikr edeniň bilen, oturyp bilmeýän bara hem şoň bilen Kuran okaýanyň bilen bi gabylanýan zat däl diýýär. Belki şu bara hem temrin edip şuny terakki bermeli. Gaýry muttaki, belki ez gaýry muslim hem in ýek in tasarruf mümkin es. Gaýry musulmandan aslan Kafirden de şeýle iş mümkin diýipdir. We ezin bi murid nefi çendan nemireset. Muride bir idafe bir mundan peýda hem ýetip duranak diýipdir. Çyraki umur bagaý nedaren diýipdir. Ondan sonra da ýene de şi terjüme Besair Hekimul Ümmetde Mowlana Muhammed Umar Rahmetullahi terjüme eden kitabynda muny da ýene aýtýar. Derin surat, ýani şu teveccühe mutaarif e, Nakşbendiýede. Derin surat guvve faile, guvve bergiýes. Şu tarapyň ileri kimsi filmde görersiňiz, şoň wujudyna eser goýýar. Egreldaýar, galdyrýar göwürýär, tirläp göwürýär, tawlap göwürýär. Küllen ezhut bihut etýär. Şu gowwe ilahi däl diýýär. Derin surat gowwe faili, gowwe bergiýas. Bir niruýy deruni bir gowwe bergi. Ke der insan muaddas, insanyň wujudynda bar. Biz Boroslyň kitaplaryny okyp gördük. Borosly gelýär, adamy urýar. Iki sant ýarymdan urýar, üç metrde yz oklaýar. Hem çynanki şu mantygada-da awal rezmi işläp beren oglanlar bar. Gel akam seýfiýaň içine girdiler. Awal hipnotizme ökde. Gel akam muny öwrendiler, muňa-da pirçilik berip goýberdiler. O falanyň fezi, falanyň hamana şu form teweccühsi beter güýçli. Aga bu bir dini zat däkim. Awal o ýolda däkada şu niru şonda bady. Bu adam şondan marahym istifade edip, fakat şoň adyna berji dini beripdirler. Özünden keplemän gözi ki, Ulama-i Nakşbendi näme diýýär? Derin surat gowwe faili, gowwe bergi es ki der insan muaddas. Ynsanyň wujudynda gowwe bergi bar. Çynança der zemin hem in gowwe bergi es. Ýerde-de şu gowwe bergi bar diýipdir. We der çeşme kesi ki çeşme bed daret hem gowwe es. Bir göz degende şok niruýy bergi käsi adamlaryň wujudynda güýçli bolýar, şu gözünden gidip bar ahym şoňa niru degýär. Ma'hazy mosmerizm we teweccüh mutarifik es. Hipnotizm bilen şu teweccühi Nakşbendiýäň Makazy, äsli bir zat, dini zat däl şu diýýär. Fakat ingadyr ferk as, hä diýýär, mosmerizm terek ýerde sarf bolýar. Teweccüh mutaarafa diýýär, bir gawy ýerik sarf bolýar. Şu muridi mutässir etmeden üçin şu hatda diýipdir. Soranda yzynda gürrüň berýär. Ki diýýär, täsiren teweccüh mowkuf ber werziş as. Oturyp zikr etmekden, Kuran okymakdan, piriň hamama muteweccüh bolmakdan bu zatlardan däl. Belki temrini zat. Her gadyr ki werziş bişter we gawider gerdet, gawiter gerdet, täsiran gawiter mi gerdet. Bäzi meşaýyhlar şundan elkaýy nisbet diýe, şu öz wujudyndaky ba gorby, şu niru bilen müridiň wujudyny oklamaklykdan çürim istifade edilipdir. Emma diýe, bu diýe sünnet tertipde we mundan edafa bir peýda hem ýok, a, müritlere diýipdir. Ondan sonra geleýli nälekem Hakim ul-Ummet Onuň şägirdi Eşref Ali Muhammed Şefi, Mufti Mehmet Şefi rahmetullahi aleyh, Mufti Tagin dädesi. Bu da aýtýar. Nälekem Ahkamul Kuran. Jildi se sefeý siheşinde diýýär, Enne teserruf, şi teweccühe Nagyşbendiýe teserruf etmeklik şu niru bilen, bu näme diýýär, Ýekunu bi istimal esbabit tebiiýe kel kuwwetil hyýalyýe ew nazariýe we emsaliha. Bu bir kuwwe hyýaly, bir kuwwe nazary bilen bolýan zat. Oňam soňram diýipdir, şu diýipdir, minel fununil muktesebetir raije, bu bir öwrenilýän zat. La dahle fiha, la dahle fiha lil kabuliyeti indallahi taala. Sen muny teweccüh edip bir müteessir edeňde, bi aslyn Allahyň ýanynda kabullyga delil däl. We lil islam aslyn musulmanlyga delil däl diýipdir. Fe inne kesiren minel kuffar yef'alunehu nagadar burahame, ýagny rahibane hindi we molahadada uruba bidin urupaýyla şul işi etýär diýipdir. We huwa el musamma el ýewm bil mosmerizm. Şu günki şoňa zabany garbyda hipnotizm diýip aýdylýar. Käsirler diýip, pirler şunda istifade edipdirler diýýär. Şu hädisiň jawazy barlygyny hakynda gürrüň etýär. Soramda aýtýar ki, keramat diýerler diýýär, Allah Taalanyň fe'li diýýär. Keramat diýerler diýende bir gürrüň başlady inälik hem şu Hidaýet Salikin ýaňky Seýfurrahman sahyp Nagyşbendiýaň piriniň ulakollary. Şu Hudaýyň bendesi şuň Sefeý dibisi çeläşdinde gürrüň edipdir ki, şu teweccüh edip tarapy müteessir etmeklik bilipdir bir keramat diýipdir. Mufti Şefi rahmetullahi aleyh näme diýýär? Bu diýýär ki, keramat diýerler diýýär, Allah Taalanyň fe'li diýýär. Bula Hudaý Taala tarapdan bolýar. Bila wasitli esbab tebiiyye minel hyýal we nazar we gaýrihima. Emma diýýär, bu de teserruf diýýär, bu teserruf bir diýýär, bu temrin edip diýýär, teweccüh diýýär, temrin edip diýýär, taram wujudyna gabyl edip diýýär, eser goýulmak bar. Soram ahyrynda aýtýar, Enne teserruf leýse minel welaýe wel kabuli indallahi taala fi şeý. Teserruf edip, teweccüh edip barahym tarap wujudyna eser goýmaklyk aslen Allaň ýanynda kabullyga, Allanyň welilige hiç bir zat delil däl. Muny gelip delil tutunmak barahym şu teserruf edip-de teweccüh edip tarap müteessir edipdi barahym Hidaýet Salikiniň sahaby ýaly gelip muny keramat bilmeklik musulman doganym bu bir gaty ýalňyşlyk hakykatynda. Ondan soňra Hudy teweccühiň özi Imam Rabbani rahmetullahi aleyh kulli mektubatdan siz bardan gözläň. Men fakat adres bereýin. Lefzi teweccüh mektubatda dört manada gelýär. Bir lefzi dua gelýär. Jildi ýek sefeý şesdehef mektuby heftinde we jildi ýek sefeý heftadunu mektuby ýazdäde şu teweccüh diýen lefz mektubatda bi manaý dua gelipdir. Soňra jildi ýek sefeý dibisi çilçar mektuby newet We jild ýek sefeý çarsyz çel mektuby dibis dibis ýekde ýürek bermeklik diýip gelýär. Şu lefze-de gelipdir. Şu manada-da gelipdir. Ondan soňra jild ýek sefeý şise dibis do mektuby dibis seftad penç we jild ýek sefeý çarsyz heştad penç dibis mektuby dibisi çelişişinde muňa teweccüh lefz mektubatda tajaý ki men tahkyk etdim düşündim. Şundan keşf murad bolýar. Ýene bir mana teweccühden Hudy mektubatyň özünde jildi ýek sefeýi şişsedi heştad şiş mektuby dibisi nebet we jildi ýek sefeýi ponsedi çelido mektub mektuby dibisi şesinde şu teweccühi mutaaryfy ki Nagyşbendiýede bar Ymam Rabbani rahmetullahi aleýh öz piriniň özüne teweccüh edenini aýtýar, aglanyny aýtýar, müteessir bolanyny aýtýar ki muňa hiç kimiň inkary ýok. Emma musulman dogan teweccühi ki Nagyşbendiýede bar ýaňky aýdan zadym. Nälekem Molana Mahmud Omar rahmetullahi aleyh Hulasy Tesawwufyň Safi si si ýekinde Kamil şa hakynda gürrüň etýär ki, Nagyşbendiýäň teweccühi näme suratynda? Si si ýekde dä, ýalňyşypdyryn, si ýek bilen si dosunda. Bir adam ikimiz öwünde oturyp gördük, teweccüh biz edip gördük. Musulman dogan bäş şe halatda şi, galbyň üstünde elini üç tarap goýýar, hä, galbyň üstünde elini goýýar, bir näçe tarap Allah diýip aýtýar. Şundan başga ki zat dä. Onäle kim şuny Hakim el-Ummet Safi sizdehinde Zemal Hikme ki Mowlana Mehmet Omar Serbazi rahmetullahi terjime etdi. O-da şuny aýdypdyr. We şu bir dini zatlardygyny saf-saf şuny aýdypdyrlar. Emma bu teweccüh ki Nagyşbendiýe diýip barahym Seýfiýe dogalaňkda parçany şeýle tirläp, ondan soňra barahym siz dykgat ediň özi elinden tutýar, şu gözüni gözleýär şoň. Diňe şoň gözüni. Gözi gözlemede näme? Şu eý şu hipnotizm bir şu gowwy hipnotizmden bar şoň wujudyna kamyl siraýet edip halan herekedini etdirýär. Siz dykgat ediň özi şo şeýtse şol aýlanmana durýar şo. Näme etse şo tarap şoň barahym şoň görä şol muridiň piriň aksül ameline görä barahym şo-da aksül amel kökezýär. Daşdan haý-huw etmeklik bilen bu bir gyk-çyk etmeklik bilen bir zat däl ýani. Emma Seýfiýe doganlar baryp görjek bolsaňyz göräň. Şu tertibi ki siziň araňyzda ýörüp dur, şu terygy Nagyşbendiýäň teweccühi dä. Ine elekem Imam Rabbani rahmetullahi aleyh öz mektubatynda Mektub jildi do sefeýi diwisto se bilen diwisti çarynda haýsy mektubynda mektuby penja heştinde kumuny buruz diýip bir meseläni aýtýar. Ki şu kuwwe-i deruni bilen tarapyň wujudyna girýärler. Eýni bara hem bir jyn bir adam wujudyna girýär. Şol jyn hereket jynyň hereketi emma jisim başga biriniň jismi. Şu terygy Nagyşbendiýe Sifiýe doganlary-da bara hem şu nirudan, şu kuwweden ol terygy mutaaryfy teweccühi Nagyşbendiýeden başga bir zat edip, Şu tarapyň wujudyna şu niru bilen marahym girýärler we her bir hereket eki etdirjek bolsa etdirýärler, o hem gelipdirler muň adyna feýz dakypdyrlar, muň adyna marahym bir gozbeýi ilahi dakypdyrlar halyňky musulman dogan. Şeýle bir zatlar. Belki şu marahym tebiji mutaryfy bilen hipnotizmiň ikisiniň rişesi, asly, nirusy bir zat. Gadym Nakşbendi ulamalar hatda şu zamanda-da Şu nirudan marahym elkaýy nisbet öz wujudyndaky bar zady müridiň wujudyna elka etmeklik isbat edilýär. Şu hetde, emma musulman dogan Seýfiýe doganlam, siziň tertibiňiz şu Nagyşbendiýäň tertibi däl inälekem adres berdim özä, Hulasat tesawwuf, Molana Mehmet Omar rahmetullahi aleýhiň Sefeý Siýeksiýe dosunda, Zemairul Hikme bu-da Molana Mehmet Omar rahmetullahi aleýhiň ýazan zady, Sefeý Bisüno bilen Sefeý Seddehsedi ýazan. Bardan okydaň görüň, aýa şu bir guwweý ilahi diýýämi şuňa? Ýa bir guwweý nefsani we deruni diýip aýtýar. Aýa şu zikr bilen gabylanýarmy ýa ýok, werziş bilen gabylanýarmy? Siz bardan görüň muhakkak Nagyşbendiň ulamalary näme diýipdirler şuň hakynda. Emma şu Seýfiýe doganlaryň mejlisinde bir näçe zat gabyl teweccüh, ýagny munazarada siz gördüňiz awada, biri awadalap surud okaýan bir bir mejlisde, munda bir boljak iş ýok kim. Ýöne gürrüň şu sema-i sufiýe diýilýär, şol surud okyp, şu halatlara, zatlara girmeklige, gürrüň şoň üstüne. O hem şu taýda şeraýyt ilki bar, Hanefi mezhebiň fykynda bar. Näme diýdik aga? Sakgaly çykmadyk oglan bolmaly däl. Men zor şu taýda dilim sakgal syryga gitdi, ýalňyşan läpsim ýalňyşdym-da. Sakgaly çykmadyk oglan, ýagny bir gülýaç oglanlar bolýar, şu 14, şul oglanlar 13. Sakgal çykmadyk oglan şu mejlise girmeli däl diýdi. Ähli dünýä bolmaly däl. Hemmesi ählullah bolmaly. Şu şeraýyt ýeke bar ahim Hanefi mezhebiň fykynda gelipdir musulman dogan. Şulaň şu şeraýyty şunda ýok. Soranda ulama Hanefi mezhepde näme diýdi? Aga şeraýyt bilen şu dogry däl diýdi. Ki men näçe däne şoň hakynda adres okyp bereýin. O hem şu taýda mana ahim Ahmet ahun tagsyr şu taýda bir şöbhäni aýtdy ki men owadan jogap berip bilmedim. Onda diýe fasyk fajyr bilen oturyşmaly dämi? Ola toba etmeli dämi? Ondan soňra ýaňky sakgal çykmadyk oglan bilen oturyşmaly dämi? Ola gelmeli dämi? Musulman dogan özi Gürrüň fasyk-fajyr gelin sofy bolup toba etmek ýa etmesliginiň gürrüň däl. Gürrüň şu mejlisdeki sema diýip tutýarlar we şu mejlisdeki şu halat şonda tapylýar, şularyň hemmesi ählullah bolup bir mahfi saklanmaly zat şu zatlar. Bu forum filmerdar edip uly umumy jaý edip jaý edip gapyny açyp barahyn gelen gelsin giden gitsin o jüre bolmaly däl diýip aýtdygy. Sakgal çykmadyk oglanyň hakynda şerigatda nehi bar. Şo bilen hemkelam bolmaklyk, oturyşmaklyk, zat etmeklik Öz hetdinde bar ahym bir salamaleýk ýene bir zat munda köý zat ýok. Emma şu sakgal çykmady oglan bilen bir otagda bolmaklyk, bir ýerde bolmaklyk, şonuň oturyp durmaklyk musulman dogan şu şerigatda bir gelşikli zat däl. We çe besa şi ynsany näme etýär? Fesada çekýär. Hem çynan ki biz şu zady öz jamamyzda görüp durus. Kimini akylly adam düşünje. Ondan sonra da Akmad ahun tagsyryň aýtmaklygy ki näçe nefer şeýr okaýar, bir nefer şeýr okaýar. Siz şu filmde görüň, aý bir nefer şeýr okaýarmy ýa näçe nefer şeýr okaýar. Ondan soň da diýmeklik bar ahim biz hemsaýlaryň muzahym bolmaýas. Ýok musulman dogan. Ine şu Akgalaň özünde. Siz bardaň şu soýdy Akmad ahun tagsyryň öz hüjresiniň töwereginde soradan görüň. Aýa wagty şile belengu goýup-da daş töweregi muzahym bolanlaryna şoň elinden şoň özüne şikaýat etdilermi, etmedilermi? Hop indi köşe edipdirler. Benderiň özünde şoň hakynda bar ahim datgaý walla. Etek et diýende etek etmäni. Ýa ýene bir zat eke bar, inälekem şi ahun mollaň üstünden pul seçmeklik. Aga şerigatda biljek bolsaň bilaň. Damadyň üstünden pul seçmek dogry däl. Berjekmiň eline Hudaý üçin ber. Berjekmiň bar zady ýazyrda goý. Asal bu şerigatda hätde ijazasy bar. Emma gelip damadyň üstünden pul seçmeklik. Damat götürsün ahun mollaň üstünden pul seçmeklik. O taýda mejlise sigir bolmaly. Bir din diýanatyň bir ruhaniýet jaý. Ýöne pul häk etmeli. Şu zatlar musulman dogan we şerigatda bir görlen zatlar däl. Ondan sonra da aý metjit şu forum işiň jaýymy? Pygamber sallallahu hadis we Tirmizide gelipdir. Wa zaharatil aswatu fil masajid. Metjitlerde gyýykçy köpelse, ummat azaba gözleşsin diýipdir. Ýene kyýamatyň alamatlarynyň biri şu metjitde gelip gyýykçyk etmeklik. Aga tarap otadan namaz okyp dur. Otadan gyýykçyk. Aslynda namaz okylmasa şu forum gyýykçyk etmeklik metjidiň içinde. Hakykatdan şu bir şerigatda bir gelişikli zat däl. Ondan soň ýaňy-da aýtdym oňa. Parça bilen hamana parçany tirläp, gözüne göz tikip, daşdan haý-huw edip, musulman dogan şi Nagyşbendiýäň teweccühsi däl ýaly. Ondan soň da Akman ahun tagsyryň bir gürrüňi şo taýda biz aýtmalydyk ki, aýdybilmän galdyk. Ýani şu gürrüň hakynda biz gürrüň etmeklik bile, owal biz karar goýupdyk. Zikri diýen bir taýfa bar Pakistanda. Olar musulman däl diýip bize habar geldi. Biz owal Salih 86-däki guran CD-imde biz çünki şu mantygada şu musulman dogan seýfiler zikri diýip tanylýar. Biz şu filmiň üstüne barahym sahnaýy ýaz raksy ýa zikri hamana zikriha diýip barahym şoň üstüne biz at ýazdyk. Om musulman seýfiye doganlarym siz bir wagt ýüregiňiz hüçşaman nauzubilla ki biz sizi şol kafirler bilen deňeldeýli ýok aga wagty ki biz şu ady ýazdyk biz şu mantygy size zikri diýip aýdylansoň siz tanytjak bolup haýgatda siziň alyp barýan şerigaty ýola görä dä diýip şony tanytjak bolup eden işiniz boldy. Soňram biz habarly bolduk ki zikri diýen bir Pakistanda bir taýfa dä bular asla musulman saýylmaýar diýip. Otam şu taýdan marahym ýani men mäzeret haýy etýän ýani sizden. Bizde bir tereke niýet ýok, nauzubilla sizi kafir musulman bilen deňeltmek ýa musulman kafir deňeltmek. Amma şo mantykda size zikri diýip aýtdylar. Biz de şoň mebnasyna bararak size zikri diýip aýtdyk. Ondan sonra da inäle kem boldy. Bir näçeden ýene adres okyp bereýin. Hakim ummetiň şagirdi, Eşrefi Tani rahmetullahi şagirdi Mufti Şefi rahmetullahi aleyh, Mufti Tagyň dädesi inäle kem aýtýar ki Sefid Bispenjano Ahkamul Kur'an biziň fıkıh kitabymyzyň birisi. Kur'anyň hökümlerini çykarypdyr. Aýtýar ki, şu zamanda Sefid Rispenjaz Nuhunda aýtýar ki, şu zamanda şu Mejlisi Sema Sufiýe öz şeraýty bilen tapylsyn, şu bir boljak zat däl şu diýipdir. Gaýry mümkin şu zamanda öz şeraýty bilen tapylsyn diýipdir. Bu taýda delil getirýär. Juneýd rahmetullahi aleýh diýýär, öz zamanynda Juneýd rahmetullahi aleýh o gurun evveliň adamsy. Öz şeraýty bilen ehlullah bolup, sakgal çykmaz oglan, fasyk fajyr bolman şu öz tutup başarýarmyşdyk. Şol mubah suratyny edibilýärmişik, o şondan toba edipdir diýýär. Emma musulman sefiýe doganlam, siziňkideki mubah suraty ýok. Tamam sakgal çykmaz oglan o, fasyk o, fajyr hemme kişi gapa çygly. Hatda biz başga bir syry gürrüňlerde eşidýäris ki, nauzubilla, helilere teweccüh edilýär diýip. Men bilmeýän, men faz eşiden gürrüňimiz. Molana Mehmet Omar rahmetullahi aleyh şundan nehy edipdir. Şeýle Nakşbendiň pirleriniň biri. O hem şoparym inälekem Sefid Rispenjano Ahkamul Kuranda ýaňky häkide getirýär. Ýaňky Tefsir Ahmediden getirýär ki, şuda diýe Tefsir Ahmedide şuny küllen najaiz bilipdir. Ruhul Maniden getirýär, Juneyd rahmetullahi aleyhden soraldy diýe, sema'dan şi sema sufiýe, şi mejlisi sufiýe ki surud okuýarlar, şahatlara girýärler. Şuň hakynda näme diýýäň? Hu onda diýdi diýe, zalalun lil mubtedi. Bu täze sofçylara giren adama bir gümrahi bir diýdi diýe. Wal muntehi la ýehtaju ileý. Muntehi adamda diýdi diýe, hiç muňa bir ihtiýajy ýok diýip aýtdy diýip. Otam şo taýdan marahym, size musulman sefi doganlarym biziň hiç bir ýamanlygymyz ýok. Ýöne gürrüň şuň üstüne, gürrüň şerigatyň üstüne. Meň gürrüňim ýa seň gürrüňiň ýa bu bir falan taýfaň gürrüňi däl. Belki bu şerigatyň gürrüňi. Elbetde bir sada bir gürrüň aýdaýyn ýene. Bu CD nälekem paýlanar. Awala biziň kararymyz Akmyrat ahun tagsyry bilen şudy ki, iki tarapda filan merdary etsin, goşuny kök etsin, merdim gyzabat etsin, mütäessifan biziň aramyzda dabar bolubilmedi. Nälekem mütäessifan Akmyrat ahun tagsyr şol munazara sawlany bäri şu zol sms, zol sms arasynda tehdit etýä. Sen biz bikar ýatarmyka diýmäň, falan diýmäň. Musulman doganym, tehditden gorkjak adam ýok, alhamdulillah. Her kim elinden her näme gelse şony etsin. Biz wagty kişi alyp barýan ýolumyzda Hanefi mezhepde şu alyp barýan ýolumyz hak diýip düşünipdiris. Biz şu alyp barýan ýolumyň haklygyna we şu tarapy mukabylda biz şulaň alyp barýan tertibini halafy şer görýäs, şular bilen mübarize etmeklik eger şu malymyzdan hem geçmeli bolsa, abraýdan hem geçmeli bolsa, atdan hem geçmeli bolsa, jandan hem geçmeli bolsa, biz hiç zatdan çekiligijimiz ýok. Biziň maksadymyz Allah Tagalaň razylygy. Başga maksat ýok. Arada näme bolar, ölümden gorkýan ýok. Ölüm öňseň bir gün başa geljek ol. Ölüm öljek diýip ölüp boljakka, ölümden gaçyp-da bar ahym, ölümden gaçyp boljakka. O Allah Tagala mukadder eden wagty bolar. O zaman taýdan hormatly Akmaz ahun, bu başga ki seýfi doganlar, siz-de öz zähmetiňizi çekiň. Ýani, eger baňa şu aýtýan, düşünýän zadyňyz hak diýen bolsaňyz, siz-de CD uruň, näme etseňiz ediň, biz ondan çekiligijimiz ýok ýani. SMS iberip meni tehdit edeniň bilen Amanly ahun ýa başgaky dost oglanlar alyp barýan ýolundan biz öwrüljek adam däl elhamdülillah. Merdim gyzabat eder kimiň alyp barýan ýoly dogry, kimiňki hanefi mezhebe görä däl. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.